meydan ýoluksa. Bede bolsa meydan galar armanly, hakşkyna atsal meydan ýoluksa. Är ölejek heň namalar döwranly, wagtyňa hoş geçir döwran ýoluksa. Yigit vardır, sözün tapmaz, surrudur. Yigit vardır, demi daşlar erider. Ja yerine gayra galsa garrydyr, got şegidin aty şaman ýoluksa. İşi dürs gelmez, köňül çenine, dodan dişläp, ah diýir zenine. Yılan zehri olup, yayryr tenine, yigit garryr, hatın yaman ýoluksa. Yüz namart yerin tutmaz bir merdin, mert şeker täsibin, iyilinin, yurdun, bitiren işini, görün namardın, jengdir diýip gaçar, duman ýoluksa. Magtymly, öwüt bergin söz bile, eşiden deň bolmaz, gören göz bile. Mert çykar myhmana, güler yüz bile, namart özün edler, myhman ýoluksa.